Has ir oýandym. Dişimi ýuwdum, ýüzümi ýuwdum. Hemem iň täze eşiklerimi geýdim. Bu gün üýtgeşik gün. Sebäbi jigim Aýşatany öýümize getirmäne barýas. Durnalar ony bolnisa goýup gidipdirler. Aýşajan kiçijik. Men ony goramaly. Ol azajyk bolandan soň bileje oýnarys. Soň bilen mekdebe gatnarys. Kakamyň aýdyşy ýaly, Aýşajan bagtly gyz bolup ýetişer. Sebäbi ol meň uýam.